Daşoğlu vilayatynyň telekeçileri akbadarlarymyzyň dürli önümlerden bol bolmagy, ilatyň ösenistliginiň ygtybarly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagallalary diýerler. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalary bolup durýan kärhanalarda da görellili işler barkary wasanýa. Bu orada işleýän guşçuluk toplumynyň işi ýürüýte bellenilmäge degişlidir. Bu ýerde önümçiligiň dürli görnüşleri bilen birlikde guşçulugy ösdürmek ugrunda da uly aladalar edilýär. Meydany 3 hektara barabar bolan kärhanada häzir towukluň 130 000dan gowragy saklanyp ýumurtga önümçiligi ýola goýulandyr. Hormatly prezidentimiziň ykdysadyýetyň döwlete degişli däl bölegini gollamak barada agtagalary, hususy ulgamda täzeden täze kärhanalaryň döredilmegine we işleriň ýokary derejede gurulmagyna şert töredýär. Bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne başlanylan işler rowaslyklary däwesenýär. Ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilýän adyg önümleri bilen ygtybarly üpsün etmek häzirki döwrüň baş wezipeleriniň biri bolup durýar. Şunukdoý nazardan Feredengde guşçuluk toplumynyň ähmiýetiniň örän ulydygyna göz ýetirmek bolýar. Guşçuluk toplumyna 3000 tonna niýetlenen iň saklanýan 4 sany döwrap ammar bolup, oňa bölünip berilen ýerlerde guşlar üçin otymlar ýetişdirilýär. Guşçuluk hojalygy bolgam üçin niýetlenen enzamlar bilen üpsün edilenler. Hususy kärhana hünärmenleri işleri ýokary derejede we ilmi esasda guramak barada ähli tagallalary edýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barylan işlere ýurdumyzyň telekeçileriniň we hususiýetçileriniň goşýan goşuntlary sallamlydyr. Hususy kärhana hünärmenleri döredip berýän ajaýyp mümkinçilikleri üçin mähriban arkadagymyza hem de arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.